Ey yaş oğlanlar, 15 yaşına, 20 yaşın töwregindäki gül oğlanlar, wagtyňy etjegişini ertire goýmalylar. Şeytanyň bir owadan kefi bar. Gözden cemaat, meselen biri var, men bir gowiş etjek dälliye, ine bila açyk. Bunu şeytan aýtmaýar. Şeytanyň dili bitýüsli, men soňra medernniye. Şeytanyň dilişi, men soňra medernniye. Soňram asla etmerni diýdi şoň manasy. Ýöne owadalar sen güýmeýärdi. Bir adam men palan tüýsli tesbihini men 40 ýaşamda sanarnise, men elbetde şonu sanajak dädirin diýdi. Ýöne şeytanyň dili bilen soňram ulalım dederin şonniye. Elbetde men şol işi etmerin diýdi şo.